Mari vilayatynyň bir näçe etrawynyň ýaşaýjylary bankomatlarda nagd pul ýoklugy sebäpli ilki etrap soňrada vilayat häkimlikleriniň öňünde ýygnandylar. Olar bu meseleni çözüp bermek sorap, häkimler we bank ýolbaşçylary bilen duşuşmaga synanyşdylar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 20 oktýabrda Mari vilayatyndan habar berdi. Geçen hepdäniň birinji ýarymynda Garagum, Bayramaly, Türkmenhala we ýol etraplarynyň ýaşaýjylary ilki öz yerli etrap häkimlikleriniň öňünde üýşüp, häkimlere bankomatlarda pul ýokdugy sebäpli öz aýlyklaryny nagdlaşdyryp bilmän kösenýändiklerini aýtdylar. Olar häkimlerden çäre tapyp bermegi soradylar. Şonda etrap häkimleri olara vilayat häkimine ýüz tutmaklaryny aýdyp, bir giden toplanyp gelen adamlary Mari şäherine uğratdy diýip gizlilik şertinde töketdeş olan habarçy 26 oktýabrda gurrun berdi. Onun sözlerine göre şondan sonra 22 oktýabrda 30-dan gowrak adam Mari şäherindäki vilayat häkimliginiň binasynyň arka gapysynyň öňünde üýşýär. Bu ýerde duran garawul adamlara häkim ýok, hiç kim kabul edilmeýär diýip aýdýar. Adamlar näme etjeklerini bilmän Moğlanepes köçesinde ýerleşýän Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň yerli bölüminiň öňüne üýşýärler. Ýöne adamlaryň bir näçesi Merkezi Bankyň gapysyna baranda onuň gapysyndaky polisiýa işgäri bankyň içki gapysyny gulplap, Merkezi Bankyň bankomat işlerini seretmeýändigini aýdýar we adamlary içeri alman goýup goýberýär diýip waka şaýat bolan habarçymyz gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä adamlar Moğlanepes köçesinde ýerleşýän ähli banklara aýlanyp öz şikaýetlerini dinlejek bank işärini gözlediler. Ýöne olary hiç kim dinlemedi. Adamlar soraglaryna jogap tapman, pullaryny nädip nagdlaşdyrjakdyklaryny bilmän ýyzlaryna öýlerine gaýtdylar. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Mari vilayat we Agdalýan etraplaryň häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu barada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Mari şäherindäki bölüminden hem kommentari alyp bolmady. Marinyň ýaşaýjylarynyň yerli häkimligiň öňüne üýşüp bankomatlaryň işine olarda pul tapdyrmaýandygyna nägilelik bildirendigi barada geçen hepde Türkmen News neşri hem habar berdi. Neşriň öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp 23 oktýabrda çap eden habaryna görä, Garawum etrawynyň 100den gowrak ýaşaýjysy yerli häkimligiň öňüne üýşýär. Ýöne häkimligiň resmileri adamlara kömek etmekden ýüze görýär. Tebitiň uzak owalarynda bankomatlar asla ýok. Şonuň üçin ähli daýhan birleşiklerinden adamlar Ýagtyýol ýa-da Bayramaly şäherlerine gelýärler. Ýöne Ýagtyýoldaky 2 bankomatda da indi 3 ay bäri pul ýok. 21 oktýabrda ýaşaýjylar resmiler bilen gürleşmek üçin häkimlige geldiler. Ýöne olara döwletiň siz üçin puly ýok diýip, olary häkimligiň binasyndan kowdular diýilip, neşriň maglumatynda bellenilýär. Bu aralykda Adatlyň marly habarçysy etraplaryň bankomatlarynda nagd tapdyrmaýandygy sebäpli soňky hepdelerde adamlaryň pulun gözleginde Aşgabatda we Ahal vilayatynyň Tejen etrawyna gidýändigini habar berýär. Olar Aşgabatdaky we Tejendäki bankomatlarda aýlyklaryny, pensiýalaryny we kömek pullaryny nagdlaşdyrmaga synanyşýarlar. Ýöne gidýän adamlaryň hemmesi pullaryny nagdlaşdyryp bilmeýär. Ýzyna boş gelýänler hem bar. Käbir adamlar bir näçe gün şol ýerde bolup bankomatlara aýlanyp pulun gözleginde bolýarlar. Bu adamlar dol bolmasa da az mukdarda pullaryny nagdlaşdyryp bilýärler diýip habarçy aýtdy. Şeýle dol bank kartlar arkaly söwda etmeň çäkli bolmanda galýandygyna ünsü çekip durmuşyň agla we uğrunda nagd pulun gerek bolýandygyny ýa-da talap edilýändigini hem belleýär. Iň bärkisi etraplarda ilatdan döwlet kommunal töleglerini nagd görnüşinde tölemek talap edilýär. Bu bolsa adamlaryň hemme ýerde çykkansyz ýagdaýa düşýändigini aňladýar. Hökümet plastik kartdan söwda edin, benzin guýun diýip çözgüt etdik diýip hasaplaýar. Emma takside işe gitmek üçin nagd pul gerek. İşden gaýdanda nagd pul gerek. Günortanlyk edinmek üçin nagd pul gerek. Hatta ýolda 2 sany somsa alyp ýeýin diýseň hem nagd pul gerek bolýar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda raýatlar indi 3 ýyla golay wagt bäri bankomatlardan pul nagdlaşdyrmakda durly
kynçylyklara sezewar bolýarlar. Ýurdun häkimetleri bu kynçylyklary açaçan boyun almayan mahaly bu ýagdaý ilatyň näýileligini güýçlendirýär. Azatlygyň habarçylary adamlaryň arasynda hökümeti açaçan tankyd edýän we döwlet idaralaryna ýygnanyp pullaryny talap edýän has köp adamy duş gelse bolýandygyny aýdýarlar.